Ehtiýaty zuhr we-de öz adyndan belli-dä, ehtiýaty zuhr şi. Ehtiýatdan öýle diýip batdygy-da, näme hakynda gelýä, gürrüň şuňsuna, şta jymma düşýämi ýa düşmeýämi? Şuňsuna gürrüň bar. Om Hanefi mezhebiň ulamalary ştada nagadar fykhy kitaplarda şuny diýipdir aga, şu jymma düşýä ýa düşmeýänligi gürrüň bolanda, eý, ehtiýatan şuny Şeýle düşseň öýlänini okaýamaly. Dört rekat şu öýläň parzynyň ýerine şu diýipdirler. Emma ştada muhakkyk Allama Şami rahmetullahi aleýh Hanefi mezhebiň muhakkygy şo diýipdir ki biz şuny awam musulman okymaly diýemzak diýipdir. O näme diýip? Şon awama awam da näme ahunly näme diýse şo. Şek kime düşýär? Ahun molla şaraýatdan habar bar. Şoň mewazinden habar bar-da. Oňam şol biziň okymaly diýýänimiz, biz şuny umumy musulman okymaly diýemzok, biz şony ulamaly okymaly diýip aýtýar diýipdir. Oňam ulama, umumy musulmana muň okymasynyň geregi ýok. Belki okyjak bolsa her kimde gelsin öýde okysyn. Indi şoň şaraýatyny porum-porum aýdýarlar, sen şaraýatyny da aýt açyk. Näme şaraýaty? Juma näjür bolup düşýär? Jymaň we-de şaraýatyň hakynda bir uzak şaraýata bar, ahim hökümet yslamy bolmaly. Ondan soňra paska bolmaly. Hulasa şu bazaryň içinde tamam adamlara gerek zatlar bolmaly. At çapgy bolmaly. Şoňa meňzeş bir köp bir öý gerek. Palança öý. Öýüniň ýadynda ýok. Ýöne bir şäher ýalak bir zat bolýar-da. Şäher adynda bolmada bir köp öýlük bolmaly. Onsoň şu şeraýat bolsa, şonda jumga düşýär diýen gürrüň bar. Ýene bir rowaýat bar. O-da näme? Aga, obaň ulakan metjidine adamly üýşende sygmajak bolsa, Şoňa jumga düşýär diýipdirler. Ortasyndan aryna geçýäniň gürrüňi aýt. Näme? Ýok, olarda müşkil ýok. Jumga iki ýerde oky, üç ýerde oky, onda hiç müşkil ýok. Zahydanda şo her ýerde okylypdy, Maşatda-da şeýle, Pakistanda-da şeýle, oň müşkili ýok. Ýöne gürrüň şuň üstüne ki, juma şeraýty bolýarmy ýa bolmaýarmy? Käte ulamalar ony tutypdyr, käte ulama ony tutypdyr. Ony şu wagt Kümüşdepede, Kümmetde, zatda, şoňa näme şek bar jumga düşýänligine? Näme kemçilik bar şa? Tükände kemçilik barmy? Şäherdaridemi, bagşdaridemi, zemindaridemi? E, hemme zat bar-da ştada näme? O hem ştada gelip ehtiýatly zohra agram bermeklik.